Hormatly Teofil, ençeme adamlar aramızda bolup geçen wakaların tarihini yazmağa girişdiler. Şol wakalary bize ilki baştan gözleri bilen gören şayatlar ve Hudaýyň hoş habarynyň hyzmatçylary ýetirdi. Şonuň üçin ey gadyrly Teofil, meniň özüm hem bolup geçen wakalaryň anygyna ýetip, sana hemmesini jikme-jik ýazmagy ýüregime duýdum. Inni sen özüňe öwredilen zatlaryň hakykatdygyna göz ýetirersiň. Yahudiýa paçasy Herodyň döwründe Zekariya adly bir ruhany bardy. Ol Abyanyň ruhanylar toparyndandy. Onuň aýaly Elizabet hem Harunyň neslindendi. Bu är aýalyň ikisi de Hudaýyň öňünde dogruçul adamlar bolup, olar Rabbiň ähli buyruklardyr parzlaryny bir kemsiz berja ederdiler. Emma Elizabetiň önelgesizdigine göre olaryň perzendi ýokdy. Olaryň ikisi de eýýäm garrylyk ýaşyna ýetipdi. Bir gün Zekariya öz toparynyň nobatçylyk gedegine Hudaýyň huzuryna ruhanylyk hyzmatyny berja edýärdi. Şona ruhanylyk adaty boýunça ýakymly ýysly tütetki tütetmek üçin Rabbiň ibadatxanasyna girmek onuň bijesine düşdi. Tütetki tütetmeli pursady geldi. Ähli jemaat daşarda Hudaýa doga okap durdy. Şol wagt tütetki sypasynyň sagyna duran Rabbiň bir periştesi Zekariya görünni. Zekariya onu görüp özüni ýitirdi. Onu gorku gaplady. Emma perişte ona şeýle diýdi: "Ey Zekariya, gorkma. Sebäbi seniň Hudaýdan eden dilegiň kabul boldy. Aýalyň Elizabet sana bir ogul dogrup berer. Sen onuň adyna Ýahya dakarsyň. Bu sana uly şatlyk getirer. Onuň doglanyna köp adamlar şatlanar. Çünki ol Rabbiň nazaryna beýik bolar. Ol hiç haçan agdyna şerap we içki almaz. Ol heniz enesiniň göwresineke mukaddes ruhtan dolar. Ol Israil halkyndan köp adamy özleriniň Hudaýy Rabbe tarap öwrer. Ol atalary ogullary bilen ýaraşdyrmak, boyun egmedekleri dogurlaryň düşünjesine gönükdirmek üçin Ilyasyň ruhundan we gudratyndan dolar. Rab İsa Mesihiň öňünden ýörer. Ol Rabbiň göwnünden turjak halky taýýarlar. Zekariya perişte: "Men muny nähili bileýin? Men bir garry adam, aýalym da garrylyk ýaşyna ýeten" diýdi. Perişte ona: "Men Hudaýyň huzuryna durýan Cebrail. Men seniň bilen gepleşip, sana bu hoş habar gowşurmak üçin iýberildim. Sen meniň bellenen wagtda amala aşjak sözlerime inanmadyň. Şonuň üçin hem seniň diliň tutulup, şu zatlaryň amala aşjak günne çelini gepläp bilmersiň" diýip jogap berdi. Şol wagt Zekariya garaşyp duran halk onuň ibadatxanada eglenenine geň aldy. Zekariya daşary çykandan olar bilen gepleşip bilmedi. Şonna olar ibadatxanada onuň bir görnüş görendigine göz ýetirdiler. Sebäbi Zekariya olara bilen işaret edýärdi, emma gepleşip bilmeýärdi. Hyzmat etmeli wagty tamamlanan soň Zekariya öýüne gaýtdy. Aradan köp wagt geçmänke onuň aýaly Elizabet göwreli boldy. Ol 5 aýlap hiç ýere çykmady. Öýünde boldy. Ol muny meniň üçin eden Rabdir. Inni ol maňa nazar salyp
il arasındaki utancımdan deyinlardı, diyerdi. Elizabet'in göwreliliginin 6-njy aýyna Hudaý Cebrail periştäni Jeliläniň Nasra şäherine, Dawudyň neslinden Yusuf atly adamyň adaglysı bolan bir boy gyzyň ýanyna iýberdi. Ol gyzyň ady Meryemdi. Perişte onuň ýanyna gelip, "Salam, ey ýalkanan gyz, Reb seniň bilendir," diýdi. Meryem bu sözlere ör gökten gelip, bu salamyň näme aňladýandygyny biljek bolup pikire batdy. Perişte oňa ýüzlenip, "Korkma, Meryem, sen Hudaýyň nazaryna merhemet tapdyň. Sen göwreli bolup bir ogul dogurarsyň. Onuň adyna İsa dakarsın. Ol beýik bolar. Oňa beýik Hudaýyň ogly diýler. Taňry Hudaý oňa atasy Dawudyň tagyny berer. Ol Ýakubyň nesliniň üstünden ebedilik şalyk sürer. Paçalygynyň soňu bolmaz," diýdi. Meryem perişte, "Bu nähili bolar? Men heni durmuşa çykamaw ahyry," diýdi. Perişte oňa, "Mukaddes ruh seniň üstüňe iner. Beýik Hudaýyň gudraty seniň üstüňe kölege salar. Şonuň üçin hem doguljak çaga mukaddes saýlar. Oňa Hudaýyň ogly diýler. Anha senin garynnaşyň Elizabetiň hem garrydygyna garamazdan göwresine çaga bar. Önülgesi diýilýän bu aýal eýýäm 6 aý bäri göwrelidir. Çünki Hudaýyň ýanyna mümkin däl zat ýokdur," diýip jogap berdi. Meryem, "Men Rebbiň gyrnagydyrin. Goý, maňa seniň aýdyşyň ýaly bolsun," diýdi. Onsoň perişte onuň ýanyndan gitdi. Şol günlerde Meryem ýol şaýyn tutup Gysanmaç Ýahudiýanyň daglyk ülkesindäki bir şähere gitdi. Ol ýerde Zekariýanyň öýüne baryp Elizabet'e salam berdi. Meryem'in salamını eşiden badyna, göwresindäki çaga gymyllap, Elizabet mukaddes ruhtan doldy. Ol batly gygyryp, "Sen aýallar arasynda ýalkanansyň. Göwreňdäki çaga hem ýalkanandyr. Rebbimiň enesi meniň ýanyma geler ýaly. Men nädip beýle ýalkandym kam? Salamyň gulagma gelip ýeten badyna göwrämdäki çaga begençten ýaňa gymyldady. Rebbiň aýdanlarynyň amala aşşakdygyna iman eden aýal batlydyr," diýdi. Meryem şeýle diýdi. "Janym Rebbi beýgeldiýär. Ruhum halaskärim Hudaýa şatlanýar. Ol men pespäl gyrnagyna nazaryn saldy. Mundan beýlek ähli nesiller maňa batly diýerler. Gudraty güýçli meniň üçin beýik işler etdi. Onuň ady mukaddesdir. Ol nesiller boyu özünden gorkýanlara merhemet eder. Ol güýji bilen beýik işleri amala aşyrdy. Öňjeňleri olaryň ähli içki pikirleri bilen dargatdy. Hökümdarlary tagtyndan düşürüp, pespäl adamlary beýgeltdi. Ağaçları näz nygmatdan doýurup, baýlary bolsa boş gaýtardy.
Atalarımıza söz berşýäli. İbrahim bilen onuň nesline rehimdarlyk etmegi hiç unutman, Guly Israila yardam etdi. Meryem Elizabetiň öýüne 3 aya goloý bolup, soň öýüne gaýtdy. Elizabetiň aýy günü dolup bir ogul dogurdy. Goňşulardyr dogan garyndaşlary Rebbin oňa beýik merhemet edenligini eşidip, onuň bilen şatlandylar. 8-nji gün çağany sünnet etmäge geldiler. Oňa kakasy Zekariýanyň adyny dakçak boldular. Emma ejesi muňa garşy bolup, "Ýok, onuň ady Yahya bolmalydyr" diýdi. Olar oňa, "Seniň garyndaşlarynyň arasynda Yahya atlysy ýok ahyry" diýdiler. Onsoň olar çağanyň kakasyna üm bilen düşündirip, onuň adyna näme dakmakçydygyny soradylar. Zekariýa hem ýazar ýaly bir tagtajyk tapyp, oňa "Ady Yahya" diýip ýazdy. Hemmeler hayran galdy. Şol wagt Zekariýanyň dili açylyp, Hudaýa öwgi aýdyp geplemäge başlady. Goňşularyň hemmesini gorky gaplady. Yahudiýa daglygynyň ähli ýerine bu bolan wakalaryň barysy hakda gurrun edildi. Muny eşidenleriň bary bu zatlar hakda oý pikire batyp, bu çağa kim bolarka? Diýşärdi. Çünki Rebbin güýji onuň bilenni. Çağanyň kakasy Zekariýa mukaddes ruhdan dolup, şeýle peýgamberlik etdi. Israýlyň Hudaýy Rebbe övgüler bolsun. Çünki ol öz halkyna nazaryn salyp halas etdi. Öňkü zamanyna mukaddes peýgamberler arkaly söz berşýäli. Düşmanlarymyzdan bizi halas etmäge, ýigrenýärleriň ählisinden dindirmaga, ol biziň üçin öz guly Dawudyň neslinden bir güýçli halaskär çykardy. Ol muny atalarymyza rehimdarlyk etmek üçin, öz mukaddes ähdini ýatda saklamak üçin etdi. Atamyz Ibrahima ant içip şeýle söz berdi. Düşmanlarymyzyň elinden bizi halas etmäge, ömrümüz boyu huzuruna gorkusuz, mukaddeslik hem dogruluk bilen gulluk etmäge mümkinçilik berdi. Ey balam, sen hem beýik Hudaýyň peýgamberi diýen ady alarsyň. Rebbe yol taýýarlamak üçin onuň öňünden ýörärsiň. Günäleriniň bagyşlanmagy arkaly olaryň halas boljakdygyny onuň halkyna mälim edersiň. Hudaýymyz mähir şepagatdan doludur. Ol üstümize gün şöhlesini döktürer. Tümlükte ve ölüm kölegesine oturanlara nur saçılar. Ayaklarımız parahatlık yoluna gönüktürler. Şunlukta çağa ösýärdi ve ruhu taýdan güýçlenýärdi. Ol Israil halkyna görünmeli günlerine çenli çölde ýaşady.